Şu dünyada näme seni ediber deyipdir. Ýöne hasap bermeli bolsun deyipdir. Dede näme diýen? Allah'dan korkmasaň näme edesin edey deyipdir. Ýöne hasap berersin, saçyny sıyır, taýňa tatu goý, o ýarym ýalaňa çyk, tırnak goý, saçyň renkli, ediber näme diýen bolsa, ýöne hasap berersin. Benne sen betişe batırlyk etme, alnыңda goýarlar olmaz bu işi diýär. Nefsine uyma, şeytan rayına gitme, gızalata goýarlar, bilmir bu işi. Bu dünýä bir döwür bolar, bu masalar nadani, nice adam nefsi üçin tanamaz ol Allah'ı. Korkmasaň olam ýatda saklaň, otdan bolan gurzyny, jan agalar nazar salyň, mäli gaçdyr nerhany. Wagt gelir dogon-nogondan geçer, asmandan demirler kanatla uçar, zinanlar oturup meýşerap içer, her öýde bir tamdyr bolar yaranlar. Galar gider bir-birini gollamak, sütemeder bir-birini allamak, bakym kyn bolarmyş ölü ýygnamak, tawdy götürmek galar yaranlar. Ine şu zatlar etmesen şu zatlaram gelir diýdi cemaat.